Gepleyer Adatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun gaderli dinleyijiler. Şu 2016-njy ýylyň 4-nji iýuly hepdäniň duşanbe güni. Habarlar güneligi gepleşigimizde Pragdaky studiodan men Sahra alyp barýan. Şuňky programmamyzda Türkmenistanda gadyr giýjesi münasibetli 600-den gowrak tutsaň, şol sanda 26 sany daşary ýurtly bendiniň günäsi geçildi. 1-nji ýylda elan edilen günä geçiş ýylyň başyndan bäri 3-njüsüdür. Gepleşigimizde bu barada taýýarlan maglumatymyzy diqqatyňyza hödürläp, türmeden boşadylanlaryň iş tapmak mümkinçiligi nähilden soragy yerli synçynyň berjek gürüňlerini sol adamlara iş bilen üstün etmeye beýledi. Dursunun güzüne mertebesini kendisi koyuverýän etraf häkimliklerini derejesinde işgärler bar. Çağlaryň din jalyş merkezlerine diňe ýolbaşçylaryň çağlarynyň gidip bilýändigini aýdýan marly ýaşaýjy bilen geçiren interwýumyzda hojaýynlar çağlar gitdi, kolhozçylaryň köýüne hiç il akden oklar. Ve beýlik maglumatlary eşdirmäge synanşar. Yarım saatlyk habarlar güneligi gepleşigimiziň başynda günüň täzelikleri bilen tanyş bolaň. Türkiýe Orseti Siriýadaky Islam Döwleti adly ekstremist topara garşy görüşde hyzmatdaşlyk etmeyi teklip etdi. Türkiýanyň Daşary işler ministri Mevlüt Çavuşoğlu 4-nji iýulda Istanbulda eden çykyşynda biz Daişe ýagny Islam Döwletine garşy görüşen ähli toparlar bilen hyzmatdaşlyk edersidi. Käbir media terişleri bu beýanaty Ankaranyň ýurdun gün ortasyndaky İncirlik howa bazasyny Orseti ulanşy açmagy mümkin diýip düşünürdiler. Emma Çavuşoğlu bu beýanatdan bir salym çykyş edip, howa bazanyň Orseti ulanşa berilmegi bilen ilteşkili beýanat etmedim diýdi. Häzirki wagt İncirlik howa bazasy Birleşen Ştatlaryň, Germaniýanyň, Britaniýanyň, Saud Arabistanyň we Kataryň howa gämilerini yerleşdirmek üçin ulanýar. Bu ýurtlar Islam Döwleti adly topara garşy Birleşen Ştatlaryň ýolbaşçylygynda alınıp barylan kampaniýa gatnaşýarlar. Bagdadyň mehelleli suwda etrawyna edilen bombaly hüjümüň ideýany Irakda 3 günlük ýas elan edildi. Janynyň geçen bombaçynyň eden şol hüjüminde 119 adam öldü we başga 200 goly yaralandy. Irak premier ministri Haydar al-Abadi 4-nji iýulda wakanyň bolan ýerine baryp, ýurtda 3 günlük ýasyň başlanandygyny elan etdi. Şeýle-de ol resmiýlere wakany dolu derňemek we ähli jogapkärleriň cezalandyrylmagyny tawşyrdy. 3-nji iýulda Karrada etrawyna bolan ulagly bomba hüjümüniň jogapkärçiligini Islam Döwleti adly terroristik topar özü üstüne aldy. AFP habar gullugynyň Iragyň howpsuzlyk güýçleriniň agzalaryna salgylanyp berýän maglumatyna görä, hüjümde pida bolanlaryň jesetlerini anyklamak işleri bir näçe güne çekip biler. 3-nji iýulda Bagdadyň Demiradygyndaky Şahap sewitinde partlan ikinji bombada hem 5 adam öldü we başga 16 sanysi yaralandy. Saud Arabistanyň Jeddah şäherinde janyndan geçen hüjümçi Birleşen Ştatlaryň konsulhanasynyň öňünde özüni partlatdy. 4-nji ýylda bolan wakada diňe janyndan geçen bombaçy helak boldy. Şol bir wagtda hüjümde 2 Saudy polisiýa ofiseri hem yaralandy. Saud Arabistanyň telewiziýasyna berilen maglumata görä, hüjümçi awtologyny konsulhananyň garşysyndaky keselhananyň öňüne goýup, ol ýere 2 howpsuzlyk işgäri golaylaşan mahaly özüni partladypdyr. Birleşen Ştatlaryň Jeddahdaky konsulhanasynyň ýaýladan beýanatynda konsulhananyň işgärleriniň arasynda yaralanan ýa-da helak bolanlaryň ýokdugy aýdylyp, bu wakanyň Saudy häkimiýetleri we Amerikan konsulhanasy tarapyndan derňelýändigi ma'lum edilýär. 2004-nji ýylda Al-Qaida hereketiniň söwüşçileri Birleşen Ştatlaryň Jeddahdaky keselhanasyna hüjüm edip, yerli işgärleriň 5 sanysyny öldüripdiler. Orsetli oligark Mikhail Prokhorov tarapyndan kontrol edilen Anexim Holding kompaniýasynyň Orsetdäki emläginiň ählisini satmaga çalışýandygy habar berilýär. 4-nji ýylda Vedomosti gazeti kompaniýanyň içindäki nämälim çeşmelere salgylanyp beren maglumatynda kompaniýanyň özüniň Rusal alüminium önümçiligindäki Uralkali Kali dökünü firmasyndaky Quadra elektrik generator we beýleki şirketlerdäki paýlaryny alyjy gözleýär diýilýär.
Annexim Holding kompaniyasy bu maglumatlar barada resmi beýanat ýaýratmagy reddetdi. Şu ýylyň aprel aýynda Orsiýetiň Federal Howpsuzlyk Gulu Annexim Holding kompaniýasynyň Moskwadaky baş edarasynda gözleg işlerini geçirdi. Şonu bu gözleg işleriniň salgyt derňewler bilen ilteşikligi habar berildi. Orsiýetiň halat ediş toporlary Sibiriň Irkutsk sewitinde ýykylan ýangyn söndürji uçaryň ekipaj agdarlarynyň 10-synyň hem jesedini tapdylar. Orsiýetiň adatdan daşar ýagdaýlar boýunça ministri Vladimir Puchkowyň 4-nji iýulda beren maglumatyna görä, tutuş giýiji dowam eden gözleg we halat ediş operasiýalary häzirki wagt tamamlanypdyr. Il-76 uçary sewitdäki toko ýangynlaryny öçürmäge kömekleşýärdi we 1-nji iýulda ikinci reisini amala aşyrýan wagty ýitirim boldy. Bu uçaryň galındylary Rubny Uyan owasynyň 4 kilometr gün ortasynda tapyldy. Hormatly dinleýijiler, siz şu saatyň käbir möhüm habarlary bilen tanyş bolňyz. Olar taýýarlap dikkatiňizi ýetiren men Sahra. Saatlary kesmeden soň gepleşigimizi dowam etdirýäs. Türkmenistanda orada aýynyň gadyr giýjesi münasibetli 612 tutsaň şolsanda 26 tany daşary ýurtly bendiniň günäsi geçirildi. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow bu barada karara gol çekip günäsi geçilen tutsaglaryň mukaddes gadyr giýjesinde öz öýlerine maşgala agdalarynyň arasyna barmak üçin ähli zerur işleriň edilmegini tawşyrdy. Bu barada kardeşim Gödeliň berjek maglumatyny bilelikde dinläliň. Türkmenistanda nowatdaky günä geçiş yglan edildi. Türkmenistanyň prezidentiniň 1-nji iýulda gol çeken permanly laýyklykda jenaýat edendikleri üçin iş ketilen 586 sany türkmen raýaty we 26 sany daşary ýurtly tutsak galan jeza möhletlerini çekmekden boşadylýar. Prezident Berdimuhammedow ana günkü hökümet maslahatynda eden çykyşynda towa gelen tutsaklaryň günälerini geçmek ýaly sakawatly işiň ata-babalardan gelýän rehimdarlyk we ynsanperwerlik ýörelgelerine eýerýänligini belledi. Şeýle dol günäti geçiren tutsaklaryň mukaddes gadyr giýjesinde öz öýlerine maşgala agdalarynyň arasyna barmak üçin ähli zerur işleriň edilmegini tawşyrdy. Biz şeýlelik bilen eden etmişlerini ökünüp towa gelen adamlary öz günälerini halal zähmet bilen ýuwup ýurdumyzyň ösüşine işçen gatnaşmaklary üçin hem ähli mümkinçilikleri döredýäris diýip prezident belledi. 1-nji ýylda ýylan edilen günä geçiş ýylyň başyndan bäri 3-njisidir. 18-nji fevralda Baýdak bayramyna gabatlanyp 1485 tutsak, şeýle-de Konstitusiýa gününe gabatlanyp 16-njy maýda 855 adam günä geçiş arkaly türmeden boşadylypdy. Şu wagt günäti geçiren tutsaklaryň arasynda halkara hukuk toporlary tarapyndan siýasy tutsak we wujdan ýesiri hasaplanylýan adamlaryň bardygy ýa ýokdugy belli däl. Türmeden boşadylýanlaryň atlary metbuatda çap edilmeýär. Adam hukuklaryny goraýjy halkara toporlarynyň koalisiýasy Türkmen türmesinde ýetenligi aýdylýan onlarça adamyň ykbalyny anyklamak boýunça kampaniýa alyp barýar. 30-njy ýylda 13 sany tanymal halkara uramasy prezident Berdimuhammedow ýüzlenip Azatlyk radiosynyň habarçysy jurnalist Tapar Mehmet Nipeshuliýewi derhal türmeden boşatmagy talap etdi. Mundan uzalky günä geçişlerde bolşýaly prezident Gurbanuly Berdimuhammedow vilayet etrap häkimlerine we beýleki ýolbaşçylara günäti geçilen adamlary iş bilen öpçün etmegi tawşyrdy. Türkmenistanda gararsızlyk ýyllarynda jenaýat edenligi üçin iş ketilýän adamlaryň sanynyň görnetiň köpelenligi Türkmenistanyň ilat sanyna görä sebitde köp tutsagly ýurt gaýdylýar. Emma muňa garamazdan Türkmenistanda her ýyl näçe adamyň türme batylýanlygy, türmelerde jemi näçe adamyň saklanýanlygy, tutsaklaryň ölüm ýetim ýagdaýlary, günäti geçilen tutsaklaryň näçe prosentiniň ýene jenaýata baş goşýanlygy barada anyk maglumatlar çap edilmeýär. Adam hukuklaryny goraýjylaryň we uzalky tutsaklaryň berýän maglumatlaryna görä türkmen türmelerinde şertler agyr we tutsaklara ýeterlik ýer jaý bolmazlygy ýurtda ýygyderli günä geçişleriň geçirilmegine sebäp bolýar. Şonuň bilen bir wagtda prezidentiň öňkü tutsaklary iş bilen öpçün etmek barada berýän ýygyderli tapşyryklaryna garamazdan giň ýaýranlyk aýdylýan işsizlik, ykdysady kynçylyklar we iş orunlarynyň azaldylmagy derarly azatlygy çykýan raýatlaryň işe ýerleşmek mümkinçilikleriniň ören çäklidigi barada maglumatlar gowşýar. Türkmenistanyň prezidenti gadyr giýjesi münasibetli raýatlaryň 6-njy ýylda diň jalmagy, ýagny bu günüň
iş günü bolmazlygy barada karara hem gol çekdi. Türkmenistanda günä geçişler 2007-nji ýyldan bäri ýylyň dowamında birnäçe edek adatça uly senelere gawatlanyp tapgyrlayan geçirilýär. Mundan öň günä geçişler ýylda bir gezek Gadir giýjesinde oglan edilýärdi. Türmeden boşadylýan bendileriň sanawlary milli metbuatda çap bolýardy. Türkmenistanda köpçüliklerin günä geçişler diýebi 1999-njy ýylda ölüm cezasynyň ýatyrylmagyndan soň ornaşdyrylypdy. Iň uly günä geçiş 2002-nji ýylda oglan edilip, bir wagtyň özünde 16 000-den gowrak tutsagy türmeden boşadylypdy. Kardeşim gözeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Prezident Berdimuhammedow vilayet etrap häkimlerine we beýleki ýolbaşçylara günäsi geçilen adamlary iş bilen üpçün etmegi tapşyrdy. Emma prezidentiň öňkü tutsaklary iş bilen üpçün etmek barada berýän ýygyderli tapşyryklaryna garamazdan giň aýrandy aýdylýan işsizlik, ykdysady kynçylyklar we ştat kemeltmeler derarly adatlygy çykan raýatlaryň işe yerleşmek mümkinçilikleriniň ören çäklidigi aýdylýar. Eýse Türkmenistanda türmeden boşadylanlaryň iş bilen üpçünçiligi ugrunda resmi taýda nähili çäreler görülýär. Bu soraga Aşgabatly ýazyjy we synçy Amanmurat Bugaýew şeýle jogap berdi. Her näçe kynanyrdım bolsa yerli häkimetler tarapyndan men bu ýerde etrap şäher häkimliklerini gözüňde tutýan amal edilýän anyk iş ýok. Hatda günäsi geçirip ýa-da tutukluk möhletde olup türmeden boşarlar. Özünün işe yerleşip bilmeýärligi hakynda yerli häkimetlere ýüz sorlaryny, işe yerleşmäge ýardam dalp etmegi hakynda haş edenlerine de şolaryň haşlygyna galýa. Iň gowy bolan halatyny bir hoş söz berýärler, gözlener, aňruz mümkinçilik bolsa işe yerleşdirer diýerler. Ýa-da bolmasa ýüzüni alınıp goý berilýän gedeklerim seýrep bolanyk şol adamlara iş bilen üpçün etmege beýledi dursun oň ýüzüni alyp mertebesini kemsitip goý berýän etrap häkimliklerini derejesindäki işgärler bar. Budur. Aman bradaga eýem ençimi ýyl bäri öňkü tutsaklary iş bilen üpçün etmek talaby resmi taýdan edilýär. Emma şol talabyň bir jaý edilşi barada öňkü bendileriň iş bilen üpçün edilmegi barada resmi hasawatlar berilýärmi? Her näçe kynanyrdım bolsa şeýle resmi hasawatlar ýok. Hatda Türkmenistanda etrap şäher vilayet derejesinde öňkü halk maslahatlary işleýär. Men şol halk maslahatlarynyň işine gatnaşýan, şol halk maslahatynyň agzasy bolup durýan adamlaryň da käbir bilen gurrundaş bolmuş. Şu meselede ine şolaram hatda şol metbuat ýene gaýra beýledi dursun. Hatta şol halk maslahatlaryna da şu meselelerin gowulmaýanlygy şol wagtda etrapda, şäherde, vilayetde nähili işleriň geçirilenligi hakynda gurrun edilmeýärligini, şu meselelerin hiç wagtdan şu maslahatlaryň gün tertibine çykarylmagyny maňa gurrun berdiler. Budur. Aman bradaga öňkü tutsaklaryň iş bilen üpçünçiliginiň öňünde nähili böwetler bar. Baş mesele yurtda iş orunlary umuman azlyk edýär. Yurt raýatlarynyň işe yerleşmegi bilen baglykda ine şu mesele nomer 1-nji mesele. Ikinji mesele bir işe yerleşmekde de yurtda dowam edýän para teşkil, transparentlik ýaly hereketler ine şol paramy teşkili berip bilmeýän adam ýa-da gerekli howplar bolmadygy adam boş iş yer barym bolsa şol iş yerine yerleşip bilen ok. Ýene de bir adamlaryň laýtada bennilikden boşap gelen adamlaryň iş yerleşmegine dowut basýan ýagdaý bir pasportyň propiska meselesi. Käbir adamlar öz ýaşaýan şäherinden, etrafından başga ýerlere gidip işlemäge taýin. Şeýle adamlar başga etraplara, vilayet merkezlerine ýa-da paýtagta gelenlerine olar bilen olardan pasportyndaky ýazgy talap edilýär. Eger şolaryň pasporty aýdaly Türkmenbaş şäherine ýazgysy bolmadyk bolsa ýa-da Aşgabat şäherine ýazgysy bolmadyk bolsa şu ýerlerde döwlet işine kabul edilmeýär. Türmeden boşap öýlerine baran adamlar näme bilen meşgullanýarlar, nädip gün görýärler? Başta iş yerleşecek bolýar. O başa barmasa ondan bir Türkmenne gullukçu diýilen bir zat bar. Bu gullukçu bolany
her gün tapan işini işlep, her gün kazancından şoğun eline alıyorlar. Yine şu bilen meşgullanıyorlar. Tapan işlerine diyor. Mesela öz obasını bir toy tutacak bolsa, son toy tutacak meydanını düzlemek, ya olmasa son toyda fevş edilecek malları öldürüp vermek, yana gayretmek, kap-kapı gerek bolsa yuğmak, sadırlar dikmekine öz obasından şumyalı işte, ya da olmasa son kârenli yer bolurların tahtasını yıkıp vermek, şumyalı işlevlen meşgullanıyorlar. Öz obasından günlüksülüğü de iş tapmasalar, tertepil olup, yurdun üstlenlik vilayetine, Laysa'da payitahtı, işe gaydiyalar, iş gözlüğünü, güllerini görüyorlar, ertirliğini tappa, öylerliğini yerden taparınlayan kaygıyı arada bilen yaşayalar. Kardeşim Gödel'in aşavatlayadıcı ve sinçi Amanmurat Bugayfilen geçiren söhbetdeşliğini dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, biz şu gün ýer bilen okuyjylarymyzdan Türkmenistanda türmeden boşadylanlaryň iş tapmak mümkinçiligi nähillip soradyk. Häzir okuyjylarymyzyň bu soraga galdyran käbir jogaplaryny siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Facebook sahypamyzda Gül atly okuyjymyz türmäge girip çykmadyklar iş tapmayan mahaly olar nädip iş tapsyn. Her tarapdan para isleýärler, $3000 para berip işe yerleş. 4 ýyldan soň hem beren paraň üzlüşip öz puluny gazanyp başlaýan. Ondan soň hem işden goýýarlar diýip öz garaşyny ýazypdyr. Özüni salo diýip tanıştyran beýle okuyjymyz olary iş ýok, olary döwletden peýda ýok diýip ýadan tesvirine belläpdir. Aşratly ýene bir okuyjymyz bolsa kynnyp gysgaçyk öz garaşyny beýan edipdir. Gaderly dinleyijiler, siz hem biziň her gün efire etjek maglumatlarymyzy ýa-da beýlik meseleler barada öňünden öz pikir garaşlaryňyzy, bellikleriňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, sizi azathabar.com web saýtymyza syýahat etmäge çağırýas. Web saýtymyza Türkmenistanyň derwede.net, ojak.org, info proxy saytlar arkaly girip bilersiňiz. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Şu ýylky Tomosky dyn jalş möwsüminiň 1-nji bölümine 14 sany çağlar sagaldyş merkezi yerleşýän Gökderede mekdep okuwçylarynyň 7000den gowragy bolar. Awada milli syýahatçylyk zowlagyna bolsa 1780 çağa dyn jalar diýilip Türkmen medeniýetine habar berildi. Emma ýurtdan gelip gowşan maglumatlarda bu dyn jalş merkezlerine ähli çağlaryň gidip bilmeýändigi wagtal habar berilýär. Mary welaýatynyň özüni Gulay diýip tanıştyran kärenneçi denen çağlaryň dyn jalş merkezlerine dine idare kärhanalaryň ýolbaşçylarynyň çağlary gidip bilýär diýär. Ol bu barada Türkmenistana habarçymyz Sultan Açylywa gürrüň berdi. O yerlerinde mektep okuwçylarynyň Tomosky dyn jalşyny ähli gurnalýar. Hiç hili gurnoýuş ýok. 3 ay jogap bolýar. Läger diýdi, ýene diýdi, şolatlar ýok. Hiç hili dyn jalş mümkinçiligini beren oklar öz öýlerine dyn jalýarlar. Gökdere diýdi, awada diýdi, ene çağalaryň sagaldyş meýdançylaryna oba ýaşaýjylar öz çağalaryny ugradyp bilýärlermi? Hiç hili ugradyp bilen oklar. Şon ýaly dyn jalş ýerlere ne şol Gökdere diýdi, awada diýdi, hiç hili mümkinçilik ýok. Şu gurnolýan zatlaryň biziň çağalamyzyň hiçne peýdasy ýok kalhosçylary. Awada da bilen oklar, Gökdere da bilen oklar. Näme sebäpden şolar ugradylan ok? Şo ýollama ýeten okmy, bu töpkeler ýeten okmy, ýa bolmasa ilat köpçüliginiň ýagdaýy ýeten okmy? Näme sebäpden çağalar gerekçe dyn jal bilen ok? Näder şu dyn jalşa gidilenne kalhoça hiç hil mümkinçilik beren ok. Her kim güýji ýetip hojoýunlar çağalar gitýär. Kalhoçylaryň köýüne hiç hil akden oklar. Näder şol mümkinçilik gitmäle mümkinçilik ýok diýse bolyn. Pitjoko aljak bolsak ne täze pullun 600 manat tölemeli bolýar. Ne häzir eşik almalýar, oňa 3 ýyl eşik almalýar, oň öz aljak eşigem ýaran ok. Onuň şo sebäple men özleri berýär, şu eşigi geýmelýär, oňa magasy şonça bolýar, onuň kalhoça hiç hileki mümkinçilik bolman ýagdaýy ýok bolýar. Onuň şo sebäpden gidip bilen oklar. Kalhoçyň çagasy gitmän, güýji ýeteniň gitýär, hojoýundan gitýär.
Nişunda şu çağalarınız kemtin yemiş, çağalar hüvvet etdiğimi gitmek bolyamışlar da deyincelinen yerler. Vay elbette. Televizorda görüp hüvvet etdilerdi. Vay bizem gidäýsek diýip şon ýaly hüwet etýän ýagdaýyň bolmasa peýdasy ýok. Häzir öýüň alan eşiňe göwni etmese, sen şunu geýmeli, onu geýmeli, onu al diýip aýtsalar, şoňa ýagdaýlary ýok bolýar da. Ha adamdan kalhoçluň ýagdaýy ýok bolýar. İnsal şöýlene gidip bilmeýän çağalar meýdan işlerinde işleýärlermi? Ha o işleýärler. Häzir şo gidip bilmeýän sebäplerini öýde oku eşiklerini gazanjak bolup çağajyklanmaz. Oň iş neden bolýar, şeýde pul gazanyp öýdlerini tomuz kanikuluna şon ýalaky bolýar. Ha otoga gitýärler, mal wakýalar, ýylyň mellegini işleýärler. Şoňa pul berýär diýip höwet edip şoňa gitýärler da. Ine şeýle çağalar köpmi? Dinç almagy gidip bilmeýän çağalaryň taýany köplikmi? Häzir şol dynçalşa gitmeli bolýar bolen. 4-5 okuwçuly hojuluklar bar da, şolar hiç ýyl gidip bilenok. San näçe diýsen ýeterlik göne güýji ýetýänden, kytja güýji ýetmeýänler hem gidip bilenok kalhoçularam. Habarçymyz Sultana Çylwanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Azatlyk radiosu bilen Telegram arkaly habarlaşyň. Munyň üçin şu nomerleri ulanyň. Goşmak belgisi 420 773 797 383, goşmak belgisi 420 724 168 983. Eger deslendik bir mesele ýa-da bolup geçýän ýagdaý barada maglumat bermek isleseňiz, Telegram tilsimini indirin we biz bilen habarlaşyň. Telefon nomerlerimiz goşmak belgisi 420 773 797 383, ýene bir nomer goşmak belgisi 420 724 168 983. Azatlyk radiosu siziň şahsiýetiňiziň gizlilikde saklanjagyna kepil ýetýär. Demiradyk Owansanda söwüşçüler Badaxşan welaýatynyň Rağystan atly etrawyna hüjüm edip owan güýçleriniň ençeme harby postlaryny basyp aldylar. Häzirki wagtda agdalýan etrapda owan güýçleri bilen söwüşçüleriň arasynda çaknyşyklaryň dowam edýändigi habar berilýär. Bu barada Owansana habarçymyz Şamerdan oly Murady jekmejek maglumat berýär. Badaxşan welaýatynyň uç etrapy jeňçileriň iýeçiliginde galýar. Welaýatyň böleki etraplaryny da jeňçileriň we hemsalýanyny ýerli resmiler aýdýar. Welaýatyň Rağystan atly etrapynyň harby postlaryna jeňçiler hüjüm etdi. Uruşda owan güýçleriniň 6 esker helak boldy. 30 jeňçiniň öldürilendigini Badaxşan welaýatynyň polisiýasynyň howpsuzlyk bölüminiň başlygy Sahidat Haydary Azatlyk radiosuna aýtdy. Etrapyň merkezine we harby postlaryna jeňçileriň toparlaýyn hüjüm edendigini Haydary ma'lum etdi. Etrapda jeňçiler bilen awgan güýçleriniň arasynda şu gün 4-nji ýylda hem çatışyk barýar. Rağystan etrapyna kömekçi güýçler urudylypdyr. Jeňçileri ýygyna serpikdirmek üçin alada edilýär diýip Haydary belledi. Rağystan düşman agamlay dösejemire bolay pusoy amneti we markady boluşboly ejra kazan. Badaxşan welaýatynda soňky günlerde howpsuzlyk şertleri has ýaramanlaşdy. Wurduç we Yumgan atly etrawyny awgan güýçleri jeňçilerden ýygyna gaýdyp alyp bilmän gelýär. Badaxşan welaýatynyň paýtagty Paýdabaş şäheriniň golaýynda hem jeňçiler ýerleşipdir. Paýdabaş şäherine de jeňçileriň howpawandarýandygyny ýerli ilat aýdýar. Emma Badaxşan welaýatynyň polisiýasynyň başlygy Gulam Sahy Gapuri welaýatda howpsuzlygy üpden etmek üçin düýpli çäreniň görülýändigini dile getirdi. Jeňçilere garşy ýadawsyz göreş alınıp barylýar. Awgan güýçleri watan gorak üçin günde helakçylyga uçurýar. Jeňçiler ýok ediler. Onuň üçin awgan güýçleri olara garşy ýygyderli harby operasiýa geçirýär diýip Gapuri aýtdy. نیروهای امنیتی کاملا برای تدابیر امنیتی آمادگی دارن. نیروهای امنیتیشان برای دفاع از این ملت و مردمشان هر روز قربانی میده. Ma'lum bolýaly, jeňçiler Badaxşan welaýatyna Pakistandan gelip aralaşýar. Olaryň aglabasynyň daşary ýurtly militarlardygyny ýerli resmiler habar berýär. Awganistanyň Milli Mejlisiniň agzasy deputat Abdulwedud Peýmanyň aýdysynça günde 300 töweregi militan Pakistandan Badaxşana gelýär. Olaryň İslam döwleti atly toparyň jeňçilerdigi aýdylýar. Hökümet Badaxşanda jeňçileriň öňüni alyp bilmeýär. Badaxşanda jeňçileriň sany 10 000 hem geçipdir.
Tutuş Badaxşan vilayetini jengçiler howpawandyrýar. Badaxşan jengçileriň merkezine öwrüldi. Eger wagtynda çäre görülmese, Badaxşan vilayeti tezlikde synar diýip deputat hawatyrlanma bildirdi. Pakistan'dan jengçilerin Afganistan'a gelýändigini Badaxşan vilayetiniň häkimi Faysal Begzat hem tasdiqlady. Talibanın we El-Qaida toparynyň Badaxşanda bilelikde hereket edýändigini häkim öňe sürdi. Daişçilerin Badaxşanda hasam güýçlüdigini häkim nagtady. Merkez Adyal jengçilerin Badaxşanda yerleşipdir. Jündullah toparynyň militallary Badaxşanda bar. Ekstremist toparlaryň hemmesem Badaxşanda agzy ber. Olaryň arasynda özara oňuşmazlyk ýok. Meselenin çylsyrymly tarapam aslında şu bolup durýar. Ýagdaýyň agyrdygyny biz merkezi hökümete düýdürdik diýip häkim aýdýar. Taliban, Al-Qaida faoliyat döneminde Badaxşan. Badaxşan vilayetiniň 28 etrafy bar. Vilayetin ençeme etrafy Tajikistan bilen serhetleşýär. Şaýmerdan oglum rady Kabuldan Azatlyk radiosu. Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýärsiňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmeyi ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Türkiýanyň Daşary işler ministri Mevlüt Çavuşoğlu 4-nji iýulda Istanbulda eden çykyşynda biz Daişe ýagny Islam döwletine garşy görüşýän ähli taraplary bilen hyzmatdaşlyk edersidi. Käbir media terişdeleri bu beýanaty Ankaranyň ýurdun gün ortasyndaky injirlik howa bazasyny Orsiýete ulanşa bermegi mümkin diýip düşünürdiler. Bu barada Germaniýada habarçymyz Arat Perwişiň taýýarlan maglumatyny dinläliň. Türkiye, Siriyada İslam Devleti adlı ekstremistik toparın karşısına seveşte Moskva bilen hyzmatdaşlyk etmegi teklip etdi. Türkiýanyň Daşary işler ministeri Mevlüt Çavuşoğlu 4-nji iýulda Istanbulda biz Daişe garşy seveşýän her bir döwlet bilen hyzmatdaşlyk ederiz dedi. Ol soňra hem Türkiýe İslam döwletine garşy seveşde köp ýurtlar bilen hyzmatdaşlyk edip gelýär. Biz Daişe garşy seveşe işden gatnaşmak isleýänlere hawa bazasy injirligiň gapysyny açdyk diýip sözüniň üstüne goşdy. Käbir habar serişleriniň garaýşyça Türkiýanyň Daşary işler ministeriniň bu beýanaty Ankaranyň ýurdun gün ortasyndaky injirlik hawa bazasyndan peýdalanmaga Moskwa ýol bermäge meýilligini görkezýär. Ýöne Çavuşoğlu soňra jurnalistlere Orsiýetiň bu hawa bazasyndan peýdalanma barada başga beýanat bermekden saklandy. İnjirlikden Amerikanyň ýol başçylygyna İslam döwletine garşy alınıp barlayan kampaniýa gatnaşýan döwletler, ýagny Birleşen Ştatlar, Germaniýa, Britaniýa, Saudi Arabistany we Katar peýdalanýarlar. Bu hawa bazasy Türkiýanyň Siriýa serediniň goloýuna Adana şäheriniň 8 kilometr demir gadygynda ýerleşýär. Öten hepde Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan noýabr aýynda Orsiýetiň bir harby uçurynyň urulup ýykylmagy sebäpli Moskwa gynanç bildirdi. Moskwa hem Ankara bilen gatnaşyklaryny kadalaşdyrmagy wada etdi. Uçur ýykylanyňdan soňra Orsiýet ykdysady gatnaşyklaryň ählisini diýen ýaly kesip turistlere Türkiýe diýinjarşy gitmegi qadagyn etdi. Çavuşoğlu uçuryň ýykylmagy derali soňky aýlarda dören dartgynlyga gytaklaýyn salgylanyp, munyň Moskwa bilen Ankaranyň öýdara hyzmatdaşlygy üçin ýene bir esas bolup durýandygyny aýtdy. Ol oňoýsuz hadiselerin öňüni almak üçin bilelikde edilýän tagallalar mühim diýdi. Moskwa hem ara sarymsalman Ankaranyň beýanatyny oňat garşylady. Bu harby we syýasy noktaý nazardan seljerilmeli bir çynlyky beýanat diýip Kremliň sözçüsi Dmitri Peskov 4-nji iýulda Moskwada jurnalistlere aýtdy. Türkiýe bilen Orsiýet ikisi de İslam döwletine garşy ýöne Siriýa konfliktine gapma garşylykly taraplar tutýarlar. Ankara Siriýanyň prezidenti Beşar el-Asadyň garşydaşlaryny gollaýar, Orsiýet bilen İran hem Asady gollaýarlar. Orsiýetiň harby uçurlary Siriýanyň Latakia welaýatyndaky Hmeymim hawa bazasyny ulanýarlar.
Habarçymyz Araz Perwişiň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, gepleşigimizde efire eden maglumatlarymyz barada öz pikir garaşlaryňyzy, bellikleriňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medpuat email belgisi gmail.com email adresimize hatur edip bilersiňiz. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnelik gepleşigimiz hem geçirip gutarýas. Programmany Pragadaky studiýadan men Sähra alyp berdym. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.